Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyran Watan habarlary gepleşmekdeşiz. Şugun hormatly prezident Bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly uly markaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisine çyrdy. Onu döwlet turmuşynyň möhüm meselleri ara alyp maslahatlaşyly. Milli ykdysadyň esas puduklaryny depkinli üstürmäge gönükdiren resmi namalaryň birnäçesiň taslamaryna garaly. Sanly markaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hormatly prezidentimiz ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowany, şeýlekem Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewy güni ara gatnaşyga çagyrdy. Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow ýurdumyzyň kanunçylyk bunyadyny kämilleşdirmek boýunça Milli Parlamentiň alyp barýan işi barada maglumat berdi. Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan ýylyna Milli Geňeşiň mejlisi ýurdumyzda ýaýlandyrylan ykdysady durmuş özgertmeleriň üstünlikli amala aşyrylmagyna, döwletiň kanunçylyk etaatlarynyň berkitilmegine, hukuk taýdan gollaw bermek boýunça maksatnamaly işler alınıp barlýar. Häzir Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrylşynyň 20-nji maýda geçiriljek 14-nji maslahatyna taýýarlyk görülýär. Maslahatda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medalyny döretmek hakynda, garaşdy Türkmenistanyň Watan goragçysy atly Türkmenistanyň ýubiley medalyny döretmek hakynda, döwlet hysyby hyzmatdaşlyk, bilim hakynda erejen görnüşdäki we başga da birnäçe kanunlary ara alyp maslahatlaşmak, Milli Geňeşiň döredilmegi bilen baglanyşykly we siýasy, ykdysady, durmuş ogly meseleleri kadalaşdyrýan birnäçe kanunçylyk namalaryna üýt götmeleri hemde goşmaçylary girdimek, ýurdumyzda konstitusiýon özgertmeleri geçirmek bilen bagly mejlisiň birnäçe kararlarynyň taslamalaryna garamak gözüňde tutulýar. Garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň döwlet baýdagy, döwletçilik, kanunçylyk we adalatlyk atly alma amaly maslahat geçirildi. Mejlisiň wekilleri Aşgabatyň 140 ýyllyk bayramy, daşgurşaw we ekologiýany goramak, milli miras saklamak, üsüp gelýän ýaş nesillere terbiýe bermek, arasaçylyk we tagdyn durmuş ýerlerini işeňleşdirmek meseleleri boýunça wagyn nesihat çärelerine işeň gatnaşýarlar. Hormatly prezidentime de döwletimiziň durmuş ogyny nazarlayan milli kanunçylygyny döwre baplaşdyrmak, halkymyzyň abadan durmuş üçin ähli ýerü şertler döretmek boýunça alınıp bolýan işleriň aýratyn wajypdygyny öňçekdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew halk maslahatynyň mejlisine görülen taýýarlyk we burda geçirilen wagyn nesihat işleri barada maglumat berdi. Şu günler halk maslahatynyň komitetleriniň agdalary mejlisiň döwletimiziň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça ýerine ýetirilýän işler bilen tanışýarlar, hemde degişli fiiljerme işlerini geçirýärler. Şeýlekem mejlisiň deputatlar bilen birlikde halk maslahatynyň mejlisiniň gün tertibine girmek üçin teklip edilýän taslamalar ara alyp maslahatlaşylýar. Ýurdumyzda ýaýlandyrylan taryhy özgertmeleri, kabul edilýän kanunçylyk namalaryny, döwletimiziň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli durmuşa geçirilýän işleri giňden wagt etmek maksady bilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalary, maslahatlara, duşuklary we mowduklaryň çärelere işe gatnaşýarlar. Köpçüliklerin habar eşitlerine iyiliklerini çıkış edýärler. Hormatly prezidentime de döwletimiziň durmuş lugamyny nazarlayan fiýadatyny durumça geçirmegiň, ýurdumyzda ýaýlandyrylan demokratik özgertmeleriň çäklerini Milli Geňeşiň halk maslahatynyň komitetleriniň alyp barýan işleriniň ähmiýetlidigine ölçekdi. Soňra hormatly prezidentime de sanly ulgamar geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikow söz berdi. Vice-premier gözükçü edýän düzümlerine alınıp bolýan işleriň ýagdaýy hemde 2020-nji ýyl üçin döwlet büdjetini düzmek hakynda kararyň taslamasyny taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuşyk ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyndan ugralanyp taýýarlanan resmi namada ministrlikleriň, puwdaklaryň dolanyş edaralarynyň hemde häkimlikleriň degişli hatabatlaryny we maglumatlaryny bermegiň tertibi we onuň möhletleri kefiyetlenýär. Anyk mümkinçilikler we maglumatlar etatyna düzüljek ýurdumyzyň baş mali meýilnamasy bilen birlikde durmuş ykdysady ösüşiň esasy gurlarynyň we maýa oý maksatnamasynyň taslamalaryny işäp taýýarlamak gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň geljek ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasy taýýarlanyna, ähli puwdaklar boýunça degişli fiiljerme işleriniň taýýarlanmagynyň ýerurdugyna öňçekdi. Resmi nama ýurdumyzyň ondan meýläkde taýyşly ösüşine, ykdysadyň diversifikasiýalaşdyrylmagyna, hyzysy puwdagyň köwüslendirilmegine, maýa goýum mümkinçilikleriniň artdyrylmagyna, durmuş düzüminiň döwre baplaşdyrylmagyna, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlandyrylymagyna gönükdirilen uzak möhletliň milli puwdaklaryň we tebitleýin maksatnamalarda keskitlenen wezipeler laýyklykda taýýarlanmalar diýip döwlet başlarymyz bellädi.
Hormat prezidentimiz degişi karara gol çekip, onu Sanıl Gomarkaly vice-premiere iberdi. Hemde kesiyetlerin işlerin öz wagtyna ýerine getirişini gözükçülükde saklamagy taşyrdy. Soňra vice-premiere hatabatynda dowam edip, degişi maksatnama laýyklykda intellektual eýçilik goramagyň ulgamny, ogurdaş döwlet idaralarynyň işini täzil usulla kämilleşdirmek boýunça durumça geçirilýän çereler barada aýtdy. Şunun bilen baglanşykly intellektual eýçiligiň desgalaryny goramak boýunça puwdagary topar döretmek hakynda kararyň taslamasy taýýarlandy. Mali we Iqtisadiýat Ministrligi tarapyndan bir näçe düzümler bilen birlikde onuň düzgünnamasy taýýarlandy we esasy wezipeleri hemde amala aşyrmaly işler ketgilendi. Şeýle hem Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda düzgün bolmalaryň öňüne almak boýunça çereler bellenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, intellektual eýçiligiň desgalarynyň goralmagyna gönükdirilen işleriň etatyna toplumdaň çereleriň durmuşa geçirilmeginiň wajypdygyny belledi. Bir puwdagyň ösürmegi Türkmenistanyň dünýä hojulyk gatnaşyklary ulgamyna goşulmagynyň we burada döwlet ýadatynyň ýygyderli amala aşyrmagynyň möhüm şerti bolup durýar. Hormat prezidentime de degişi karara gol çekip, onu Sanıl Gomarkaly vice-premiere iberdi. Hemde ýöňde durýan işleriň möhüm ugurlaryna aýratyn ähmiýet bermek taşyrdy. Döwlet başlarymyz Belarus Respublikasynyň Minsk şäherinde garaşly döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başdanlarynyň 28-nji maýda geçiriljek mejlisiniň ähmiýeti barada aýtdy. Milli liderimiz Türkmenistan içerki ösüşiniň wezipelerini üstünlikli durumça geçirmegi, halkara işlerine gatnaşmak bilen utgoşdurýanlygyny, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň döwletleri bilen hyzmatdaşlygy daşar ýadatynyň möhüm ugurlary hataplaýanyny belledi we şunun bilen baglanşykly vice-premiere degişi görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow ýalňyç energetika toplamynyň düzümlerindäki işleriň ýagdaýy hemde Türkmenistanyň ýetga senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çende üçin maksatnamasyny üstünlikli durumça geçirmek boýunça görülen çereler barada hatabat berdi. Neftin we gazyň çykarşynyň möçberlerini artdyrmak, hyzgysanyna täze ýataklary senagat taýdan çart tepkinlerde öýleşdirmegiň we ulanýan goýlary birowlamagyň hasabyna artdyrmak maksady bilen amala aşyrýan işler barada aýdyldy. Hormat prezidentimiň garamagyna Türkmen Gaz döwlet kanseriniň dürli görnüşli turby önümlerini satyn almak hakyndaky kararyň taslamasy ýetirildi. Şunun bilen baglykda satyn alınjak turby önümlerini täze önümçük desgalaryna, şol sanyna Liwapol aýatynyň çäge wetrawynyň çäginde gurulýan gaz turbinali elektrik beketiniň daşarky gaz eltiji geçirçisiniň gurulşygyna ulanmagyň meýilleşdirilýäni bellenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gazy metenaгаtynyň kuwatlyklaryny güýçlendirmegiň, tebii gazyň gaýtadan işlenişiniň hemde öndürilýän ölümleriň möçberlerini artdyrmagyň, häzirki wagtda ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplamyny ösdürmegiň ileri turýan ugurlardygyny belledi. Munyň üçin neft gaz senaty bilen birlikde himiýa puwdagyna hemde elektroenergetikada uly mümkinçilikler bar. Döwlet başlarymyz Türkmen Gaz döwlet konserniniň dürli görnüşli turby önümlerini satyn almak hakynda karara gol çekip, onu Sanıl Gomarkaly vice-premiere iberdi. Hemde bu wagtda degişli taşlyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny öpçün etmek, daşky şow goramak boýunça alınıp barýan işler, şeýle hem Türkmenistanyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli tokuy maksatnamasynyň taslamasy hakynda hatabat berdi. Bir maksatnamanyň çäklerini 2013-2020-nji ýyllarda ýurdumyzda bagy nahallarynyň ekilýän görnüşleri we meýdanlary artdyrly. Şeýle hem tokuy dowlaklaryny giňeltmek, tebii baýlyklary goramak we ekologiýa babatda bar bolan kanunçyk namalary kämilleşdirildi. Bir orada tebit we halkara derejesindäki ýylary peýdaly hyzmatdaşlyk ösürilýär. Ýurdumyzyň tebii we hawa aýratynlyklaryny nazara alyp, hemde tokuy dowlaklarynyň meýdanlaryny mundan meýlekde giňeltmek, tebii baýlyklary rejeli peýdalanmak maksady bilen döwletimiziň ekologiýa ýadaty üstünlikli dowam edýär. Hemde Türkmenistanyň tasdiklan halkara ekologiýa maksatnamalaryndan we konwensiýalaryndan gelip çykýan borçnamalary ýerine ýetirmek boýunça Türkmenistanyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli tokuy maksatnamasynyň taslamasy taýýarlandy. Bu resmi nama saýaly, pürli, meýweli bagy nahallarynyň üzümleriň hemde çöl üzümlikleriniň ekilmegi boýunça ýurdumyzyň ministrlikleri, puwdaklaryň dolanyş idaralary, Aşgabat şäheriniň we vilayatlariň häkimlikleri tarapyndan ýürütme meýilnamanyň taýýarlanmagyny esasy ugur edinýär. Diyarımızın tebii ekologumynyň aýratynlyklary we toprak howa şertleri nazara alınıp, maksatnamada Türkmenistanyň tokuy kodeksine laýyklykda tokuy hojalyklaryna, döwlet tebii gorakhanalaryna ösürilip ýetirilýek bagy nahallarynyň görnüşleri, ýurdumyzda tokuýçylyk ösdürmek boýunça geçiriljek almy barlyk işleriniň, guramaçyk şäherleriniň ugurlary, kadraşdyryş hukuk namalaryny taýýarlamagyň meýilnamasy kesgitlendi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, daşgul şow goramagyň, tebigaty aýagyny çemeleşmegiň, onuň gözelligini we baýlygyny geljek nesiller üçin saklamagyň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ilertül ýanyglarynyň biridigini bellädi. Güýük dowlatlary döretmek ýörelgesi ýurdumyzyň durmukly ykdysady we durmuş taýdan ösüşiniň esasy gurallarynyň biri bolup durýar. Ol öňdewaji tejribelere, täsir tehnologiýalary we köpatyrlyk milli däpleri dayanýar. Yurdumyzda ekologiýa meselesine möhüm ünsürliýär. Häzirki döwrüň wajyp wezipeleriniň netijeli çözülerini işläp taýýarlamakda möhüm orna ýeleýän yurdumyz tebigaty goramak, şol sanna Birleşen Milletler Guramasynyň we onuň ýürütirilen düzümleriniň çäklerini netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň ösürmegine gönükdirilen anyk başlangyçlary öňe sürýär. Bugun Türkmenistanda giň meşhur taslamalar üstünlükli durumşa geçirilýär. Olar ykdysadyetimiziň howanyň üýtgemegine uýgunlaşmagyny şertlendirýär. Garagymda alternatyw türkmen köylüniň döredilmegi, milli tokoy maksatnamasy ýaly ähmetli taslamanyň durumşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň dürli künjeklaryny adam eli bilen döredilýän tokoýlaryň möçürleri hasy giňelli. Hormatly prezidentime de bir orada alınıp bolýan işleriň toplumlaryň we almy saatsa çemeleşmeler arkaly işiň dowam etmeginiň wajypdygyny belläp, vice-premier bu wagtda Milli Geňeşiň mejlisi we halk maslahaty bilen birlikde degişi işleri alyp barmak wagtda bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli Ak şäherim Aşgabat adly 20-nji köpürlü halkara serge we şany senäniň hormatyna guraljak dawarlary görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Şu ýylyň 24-nji 25-nji maýyna Ak şäherim Aşgabat ady bilen geçiriljek 20-nji halkara sergisi Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli gurulýan dawarlaryň esaslarynyň birini urlar. Aşgabat şäher ýakimliginiň we Sewda Senaty darasynyň birlikde guramagyny her ýylda geçirilýän serge ýurdumyzdan we daşar döwletlerden köp sanly wekiller gatnaşar. Halkara sergisiniň baş maksady ýurdumyzyň dürli puwdaklarynyň hemde düzümleriniň ýeten derejesi, gadanýan üstünlikler bilen tanıştyrmakdan şäheriň senagat, medeni we bilim mümkinçiliklerini, äger türlü durmuş ykdysat kuwatyny we geljeki ugurlaryny görkezmekdir baratdyr. Şeýlekem vice-premier terginiň çäklerini dizaýnerlaryň arasynda beýasajyk geçirmegiň meýilleşdirilýänini habar berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde paýtagtymyzyň sazyşky ösýän we gödelligi, amatlylygy özüne jemleýän binagarlyk, inženerçilik teň çözükleri boýunça birinci derejelere ýeten hemde milli binagarlygyň gadymdan gelýän däplerini saklayan şäher hökümine öz ornuny putrandyrýanyny beledi. Tanrıca ýyllyň içinde ýurdumyzyň baş şäheri köp tanly öýrençilik, medeni durmuş maksatly täze disgalaryň, ilim bilim merkezleriniň, sport toplamlarynyň, amatly ýaşaýyş çarlarynyň gurulmagy bilen öz çäklerini giňetdi. Ak mermerli Aşgabat öz bolşy köp tanly binagarlyk disgalary bilen Guinnessiň rekordlar kitabyna girdirildi. Hormatly prezidentime de diýip bolan halkara serginiň ähmeti bar aýdyp, onuň paýtagtymyzy dünýäniň iň owadan we ýaşamak üçin amatly şäherleriniň birine urmak ornuna alınıp bolýan giňerimli işleri açyp görkezýänini bellädi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz bir serginiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Üwedow Hyundai kysymly täze şäher awtobuslaryny we Toyota kysymly yeňil taksilary ulanşa goýbermek bilen baglanyşly meseller barada hatabat berdi. Vice-premier Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda Türkmen Awtologary agentligi tarapyndan Hyundai kysymly şäherçi awtobuslarynyň şeýlekem onuň ätiýaşyk şaýlarynyň we tarpeçleri işleriniň satyn alynanyny we olaryň paýtagtymda getirilenini habar berdi. Mundan başga da Toyota Corolla kysymly yeňil taksiler ýurdumyza getirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, taýdaşly ösýän paýtagtymyzyň durmuş üçinçigini gowlandyrmak babatda şäher hojalygynyň ähli düzümleriniň büýükçünsiz hereketiniň we adamlaryň ýaşaýyş üçin amatly şertleriň döredilmeginiň wajypdygyny öňe Aşgabatyň 140 ýyllarynyň hormatyna paýtagtymyzda täze ýokary amatlygy bolan Hyundai kysymly awtobuslaryň hemde Toyota Corolla kysymly yeňil taksileriň hereket edip başlamagy paýtagtymyzyň ilaç üçin bayramçyk sowadyny öwürler diýip döwlet başlarymyz bellädi. Täze ýolagçy ulaglarynyň ekologiýa babatda dünýä belli bolmagy we halkara ünlerine dolu alaýyk gelmegi, daşar ýurtlardan satyn alýan ähli teňkelara we beýleki enjamlara bildirilýän möhüm talap bolup durýar diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň awtomobil ulaglary puwdagynyň teňki biniýadyny döwre waplaşdyrmagyň döwletimiziň durmuş ykdysady ýasatynyň esasy ugurlarynyň biridigini, onuň ýokary ekologiýa talaplaryna we howpsuzlyk talaplaryna dolu alaýyk gelmeginiň wajypdygyny belläp, ilat edilýän hyzmatlaryň ýokary derejesini ýola goýmak bagatda vice-premier bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew Türkmen halkynyň bayram münasibetli ýurdumyzyň Sewda toplamyna alınıp bolýan işler barada hatabat berdi.
Vice-premier degişi iş meylinamasının taslamasının tayyarlananyny, oňa laýyklykda tergini we türkmen halşynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň meclisini geçirmek, halçylar syýlamak, bäýteşiň jemini jemlemek we medeni köpçülikligiň çäreleri guramak gözüňde turýar. Şeýlekem bayramçyk münasibetli Bäkerdeniň çeper halçylyk kärhanasynyň täze durunmuş we öňümçük binalarynyň açylyş dawrasyny guramak meýilleşdirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. May aýynyň soňky ýekşenmesinde ýurdumyzda halçylaryň Günär bayramynyň bellenýäni aýtdy. Ajaýyp hallar dokuyan çeper elli halçylarymyz bütün dünýäniň iqrarnamasyna eýe bolan ajaýyp sunatlar edýärler. Ussatlygy, iňçe zekini talep edýän we asyrlaryň jümmüşiniň göz başalayan büýük çalışyrymly hemde üreýän hormatly hünäriň iňçe sırlary nesilden nesle geçirilip biziň günlerimizde gelip ýetipdir. Özüniň kämilligi bilen haýran galdyran türkmen el hallarynyň bugün dünýädäki şöhrati belinde galýar. Döwlet başlarymyz türkmen el hallarynyň gözelligiň ajaýyp nusgasyny beledi we meýilleşdirilen ähli çäreleri ýokary guramaçyk derejesine geçirmegi taşyrdy. Çeýlekem hormatly prezidentimiz bu dogy munun meýlekde ösdürmek, onuň maddi enjamyny binýadyny berkitmek, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne köp asyrlyk milli halçylyk täplerini münasip dowam edýän halçylaryň netijeli dähme çekmekler üçin oňun şertleri döretmek bilen baglanşykly meselleri hemişe üns merkezine saklamak babatda vice-premier anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa 25-nji maýda paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň we Aşgabat şäheriniň gününiň hormatyna geçiriljek medeni çäreler, şeýlekem Bagtyar çağalyk ady bilen geçirilýän halkary bäýteşiginiň jemleýiş tapgyryna taýýarlyk görmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Aşgabatyň 140 ýyllygyna başlanýan çäreleriň beýlnamasyna laýyklykda paýtagtymyzyň Demirgazyk künjeginde ýerleşýän çoğunly ýaşaýyş toplumyny 140 sany 2 gatly ýokary amatlygy bolan täze kottej jaýlarynyň açylmagy münasibetli meýilleşdirilen çärelere taýýarlyk işleri baty depkinlerde alınıp barýar. Açylyş dawrasynda türkmen halkynyň bayramçyk dep desurlary Aşgabatyň taryhynyň taýýarlanan görnüşler öz beýany tapar. Şeýlekem 25-nji maýda Aşgabat şäheriniň güni we okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli medeni çäreler, konsertler, tahnalaşdyrylan çykyşlar, tergeler we beýleki çäreler guralar. Bayramçyk çäreleri ýurdumyzyň wilayatlaryna da geçiriler. Bagtyar çağalyk ady bilen geçirilen çağalar suratlarynyň halkary bäýteşiginiň jemlerini jemlemek barada aýdyp, vice-premier Döwlet Çeperçilik Akademiýasynda ýurdumyzdan we daşar döwletleriň universitetinden körpe suratkeşleriň 1700-den gowrak işleri kabul edilenini bellädi. Hormatly prezidentime hatap etdiňler. Ýöňde boljak bayramçyk dawralarynyň ýurdumyzyň taryhy ýyl ýazgysynda möhüm orun eýlejekdigine hemde ýaşlary watansyjylyk ruhuny terbiýelemekde ähmiýetli boljakdygyna öňe çekip, paýtagtymyzyň 140 ýyllygy Aşgabat şäheriniň güni we soňky dawralary münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek babatda vice-premier anyk taşyklar berdi. Bu dawralar halkymyzyň ruh welentligini, ak mermerli paýtagtymyzda bolan ählimumy sevgini we häzirki döwürde ýeten derejesini beýan etmeliler diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýadow hatabat bermek bilen döwlet başlarymynyň garamagyna Türkmenistanyň ilatyň keterlere garşy görüşmek hukugyny ýokalandyrmak boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamany tasdiklamak hakynaky kararyň taslamasyny ödürledi. Maksatnamanyň taslamasy hormatly prezidentimiziň taşyklarynyň uğralanyp, hemde adamlaryň saglygyny goramak, keterleriň öňüne almak, ilatymyzyň saglygyny goramak babatda düşünjelerini artdyrmak, hemde her bir adamda öz saglygyny gorap taklamak we berkitmek üçin şahsy jogapkärçiligi ýokalandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň saglyk goraş we Derman Senaty ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň ministrlikleriniň we puwdoklaryň durunuş idaralarynyň gatnaşmagyna işlenip taýýarlandy. Halkyň saglygyny gorap taklamak, ýurdun durnukly ykdysady üçin esaslaryny döretmek, ilatyň ýokary durmuş derejesine gazanmak, milletiň gene fonduny pogtalandyrmak we ösdürmek, döwletiň içer siýasatynyň esasy wezipesi hökümine ilatyň sagdyn, işiň hemde dörejilik durmuşyny kepillendirmek, lukmanlaryň immunologiýa baradaky bilimlerini hasy ösdürmek, immun ulgamynyň işeýiş ýagdaýyna baha bermegiň esasy ölçegleri baradaky bilimleri girilmek we beýleki kadalar milli maksatnamanyň esasy maksady we wezipeler bolup durýar. Bu maksatnamanyň amala aşyrylmagy netijesinde keterleriň öňüne almak, anyklamak hemde bejermek boýunça innowasion tehnologiýalary esaslanýan çäreler durmuşa geçiriler. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Ýylatyň immun derejesini ýokalandyrmagyň, keterleriň öňüne almagyň, ýerki anyklaýyş hemde öz wagtynda bejerç işleriniň bütün dünýä üçin ýeňil bolmadyk häzirki wagtda milli saglyk goraşyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wajyp wezipeleriň biridigini bellädi.
Döwlet başlarymyz Türkmenistanda ilatyň keselleri garşy görüşmek ukybyny ýoklandyrmak boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamany tasdiklamak hakyndaky karary gol çekip, ony Sanul Omarkaly vice-premier iberdi. Hemde kabul edilen resmi namany durmuşa geçirmek boýunça degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Daşary işler ministri Meredew hormat prezidentimiň degişli karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň daşary ykdysady işini ösdürmegiň 2020-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynyň ýerine ýetiriliş hakynda hasabat berdi. Häzirki döwürde ýurdumda dünýäniň köp sanly döwletleri bilen sewda ykdysady gatnaşyklaryny alyp barýar. Birlikdäki hökümetary toparlaryň we beýleki düzümleriň, şeýlegem işgörler geňeşiniň alyp barýan işleri iki taraplaryň ýödary beýiklikli hyzmatdaşyň ösdürmegine gönükdirildi. Şu maksatnamadan uralanyp, häzirki döwürde milli ykdysadyetymizde şol sanyna onuň huzusy pudugyny maýa oýum terişleriniň akymyny artdyrmak, daşary sewda dörenşiňi ýoklandyrmak boýunça ýygydyryl şäherler durmuşa geçirilýär. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentimiň şu ýylyň 12-nji fevralyna karary bilen Türkmenistanyň 2021-nji 2030-njy ýyllar üçin daşary sewda strategiýasy tasdiklandy. Onu ýurdumyzda daşary ýurt maýasyny çekmek, milli ykdysadyetimiň öňümçük we eksport mümkinçiliklerini ýygydyryl artdyrmak, bu ýurdaky kanunçylygy dünýäniň öňdübar tejribesine we bütün dünýä sewda guramasynyň kadrlaryna laýyklykda kämilleşdirmek boýunça anyk wezipeler ketgiýetlendi. Hormat prezidentimiň maksatnamalaryny we strategik başlangyçlaryny durmuşa geçirmegiň çäklerini agdaran resmi namalarda kesýetlenilen uzak meşguliyetlerini wezipeler çözmek ornuna ýürüýte işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, paragatçyk söýjülük we oňun beýtaraplyk döwletlerine esaslanýan açyk gaplar tiýadatyny durmuşa geçirýän watanymyzyň dünýäniň köp sanly ýurtlary, iri daşary ýurt kompaniýalary, awrayly halkara mali we banyk düzümleri bilen ýödary peýdaly ykdysady gatnaşyklary ösdürýäni bellädi. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentimiz beýan edilen teklipleri makullady we hyzmatdaşyň bar bolan mümkinçiliklerini şol sanyna dürli puwdaklarda geljeguli birlikdäki tasamlara çykmak boýunça şertleri dogry derejede amala aşyrmagyň zerurdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz dünýäde emeli gelen makro ykdysady ýagdaýy nazara alyp, bu gurda ýerine ýetirilýän işleri mundan meýlekde dowam etmek babatda vice-premier daşary işler ministrine anyk tapşyryklar berdi. We Türkmenistanyň maýa goýum ýöne çekiciligini ýoklandyrmak, onuň häzirki zaman dünýä hojulyk gatnaşyklary ulgamyny eýleýän orny puwtrandyrmak boýunça mundan meýlekde virus çärelerini görülmelidigine üns çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow gödөгçi edýän düzümlerindäki işleriň ýagdaýy hemde ýurdumyzyň milli kanunçylyk ulgamyny döwraba butuly kämilleşdirmek we hukuk bunýadyny puwtrandyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bu ýurda amala aşyrmaly işleriň meýilnamalaryna laýyklykda hereket edýän kanunlara hemde kadrlaryň namalara terjime geçirilýär we şonuň netijesinde zerur teklipler işlenip taýýarlanýar. Şonuň bilen birlikde ordaş düzümleriň işgali üçin ýürüýte okuwlar gurulýar. Daşary ýurtlaryň kanun çykaryjyk ulgamynaky ýöňdebarjy tejribesi öwrenilýär. Ilatyň hukuk medeniýetini ýoklandyrmak maksady bilen döwraba butular şol sanyna sanly ulgam işin ornaşdyrylýar. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, bu ýolgamda amala aşyrylýan özgertmeleriň, raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny ygtybarly üpçün etmegi kepillendirmäge, ýurdumyzyň ösüşiniň ileri tutulýan urlaryny, şonuň ýalyda halkara hukugynyň amumy karar edilen kadrlaryny nazara almak arkaly administrativ, jinayet, hukuk hemde hojulyk kanunçylygyny ýygydyryl täzelemege gönükdirilenini bellädi. Döwlet başlarymyza meýilleşdirilen şäherleri durmuşa geçirmegiň, jinayetçiler garşy görüşmegiň we düzgün bozulmalarynyň öňüni almagyň netijeligini ýoklandyrmaga ýardam etmäge gönükdirilenini aýtdy. Hormat prezidentimiz Türkmenistanlara ýuridik kömek bermegiň hemde hukuk hyzmatlaryny etmek ulgamyny kämilleşdirmegiň ilkinji nobatdaky wezipeleriň berdigini belläp, vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gödөгçilik edarasynyň başlygy Berdim Homedow gödөгçilik edýän düzümlerindäki işleriň ýagdaýy hemde hormatly prezidentimiň ulal beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Hatabatda Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasy bilen 2021-nji 2023-nji ýyllar üçin hökümetara ykdysady hyzmatdaşlyk maksatnamasynyň taslamasy barada aýratyn durulyp geçildi. 3 ýyllyk möhletini ýetlenilen bir resmi namada ýödary sewdanyň harit dolanşygyny giňeltmegi nazara almak bilen netijeli gatnaşyklaryň ähli urlary gurşulyp alındy. Tenagat, energetika, owe tenagat toplamy, ýokary tehnologiýalar, hyzmatlar ulgamy, mali we beýlikler ileri tutulýan urlar höküminde ketgiýetlendi. Hormat prezidentime de hatabat dinlep, Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň etaty sewda ykdysady hyzmatdaşlarynyň biridigini bellädi.
giň mümkinçilikleri eýe bolan netijeli döwletara hyzmatdaşlygy iki döwletiň halklarynyň awadançylygynyň beýikliklerine laýyk gelýär. Döwlet başlarymyz birlikdäki hökümetary toparynyň netijeli gatnaşyklary ösürmekdäki möhüm orny barada aýdyp, ýygyderli işe urduşyklaryň ähmetini bellädi. Olarda netijeli Türkmen-Rus strategik hyzmatdaşlygyny puturlandyrmak üçin biniat öwretmäge umumy çemeleşmeler işlenip didilýär. Hormatly prezidentimiz hödürlüğün taslamany maqullap, vice-premieri ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygyna Türkmenistanyň we Russiýa Federatsiýasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňeltmek üçin ägir türlü mümkinçilikleri durumşa geçirmäge ýardam etmäge gönükdirilen çäreleriň ýerine getirişini bir gödäwçilikde taklamagy tapşyrdy. Sonra hormatly prezidentimiz sanly gomarkal geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisine gatnaşyga gidilip, ýakyn günlerde ajaýyp bayramçylygyň, ak mermerli paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň belinip geçiljekdigini ölçekdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli ýaýdanlandyrylan dawarlaryň çäklerini 20-nji maýda ýaşgalyk ýogur geçirmeginiň maksady laýyk boljakdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz öz ähmetimiz bilen Merjen paýtagtymyzy hasy gözel arasy görünüşe getirmäge her berýimiziň goşandymyzy goşmalydygymyzy aýtdy. Munyň özi ak mermerli paýtagtymyzyň arasyçylyk, awadançyk we ekologiýa derejesiniň ýokurlanmagyna, bayramçyk nazibetli guralýan çäreleriň netijeli ruh bilen täsiri iyi bolmagyna ähmetlidir. Milli liderimiziň belleşýäli ähkalyk ýogaryna paýtagtymyzyň ähli ýaşaýjylarynyň, aýratyna ýaşlaryň we mektep okuwçylarynyň işen gatnaşmagy, ýaş nesilleriň watansyjylyk ruhynyň bilindi götürmegini we olara zähmet terbiýesiniň berilmegini hemde arasy zähmete bolan sevginiň ösdürmegini şertlendirer. Ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Şeýlekem olar boýunça degişçi çözgütler kabul edildi. Hormatly prezidentimiz sanly gomarkal geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisini jemläp, oňa gatnaşanlara ýöňde goýulan wezipeler ýerine getirmekde üstünlikleri arzuw etdi. Ine bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanış edýäs. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasynyň uralyp, budjet kodeksine laýykda 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň Türkmenistany durmuş ykdysadyny ösürmegiň esasy urlarynyň we ýurdumdaň maýy goýun maksatnamasynyň taslamalaryny öz wagtyna taýýarlamak maksadydan Türkmenistan prezidenti karara bolçakdy. Resmi namalarykda Mali we Iqtisadiýat Ministrligi 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň durmuş ykdysadyny ösürmegiň esasy urlarynyň we ýurdumdaň maýy goýun maksatnamasynyň taslamalaryny taýýarlamak işlerini guramak we olary 2021-nji ýylyň 1-nji noýabryna çenli ministrler kabinetine bermäge, ýokarda görkezilýän taslamlary düzmek üçin hasaplama görnüşlerini hemme usuliýet görkezmelerini ministrliklara, puduklaýyny dorunduş edaralaryna, vilayetler we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine 2021-nji ýylyň 1-nji iýulyna çenli iýermäge, agdalan taslamlary taýýarlamak üçin hünärmenlerden ibaret iş toparyny döretmäge, hemme onuň işini netijeli guramaga borç edildi. Türkmenistanyň intellektual eýçilik ulgamyny ösürmegiň 2021-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek, intellektual eýçilik hukuklaryny gorumak boýunça alınıp barýan işleri utgaşdyrmak, intellektual eýçiligiň obyektlerini gorumak bagytyna hukuk bozulmalarını öňürmek boýunça zerur çäreleri amal aşyrmak. Şeýle hemme intellektual eýçilik ulgamyny halkara kadrlaryna laýykda hasam ösürmek maksadydan Türkmenistan prezidenti karara bolçakdy. Resmi nama laýykda intellektual eýçiligiň obyektlerini gorumak boýunça pudugary topar düredildi. Onuň düzümi hemme pudugary topar hakyndaky düzgünname tasdiklanyldy. Lewap vilayatynyň Çerjek etrawyna gurulýan gaz turbinali elektrik stansiýasynyň meýdançadan daşarky eltiji gaz geçirjisiniň gurulşyny zerur bolan turby önümler bilen öz wagtyny üçinetmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara bolçakdy. Resmi namalarykda Türkmen Gaz döwlet konsernine Lewap vilayatynyň Çerjek etrawyna gurulýan gaz turbinali elektrik stansiýasynyň meýdançadan daşarky eltiji gaz geçirjisiniň gurulşy üçin zerur bolan dürli görnüşli turby önümlerini satyn almak barada Russiýa Federasiýasynyň Trubnaya Metallurgichskaya kompaniýa açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti hemme Şwitsariýa Konfederasiýasynyň Gazprom Schweiz AG kompaniýasy bilen şertnamany baglaşmaga ygtyýar berildi.
Türkmenistan prezidentinin rejelerinin görünüşdäki saglyk döwlet maksatnamasyny üstünlükli durmuşa geçirmek, ila tarafında keserliň öňlenmek hem adamlaryň keserlere karşı görüşmek ukybyny ýokarlandyrmak maksat bilen Türkmenistan prezidenti karara çekdi. Resmi nama laýykda Türkmenistany ilatyň keserlere karşı görüşmek ukybyny ýokarlandyrmak boýunça 2020-2025 ýyllar üçin milli maksatnamaty hem ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli şäherleriň mailnamasy tasdiklandy. Häzir bolsa hormatly prezidentiň adyna gelen gutlalar bilen tanış edýäs. Onuň aly hadraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň aly hadratyňyz sizi hemme türkmen halkyny urada bayram bilen tüýsürekden gutlaýan. Biz öz dogunlarymyz we uýalarymyz bolan dünýä musulmanlaryna goşulýas. Biz dostluk we raýdaşlyk ýagdaýyny birek-birege gollaw bermäge ruhlandyrýan nurana bayramy bilelikde belläýäs. Siziň aly hadratyňyz size tüýsürekden hormatym bardaky ananyrmalamy kabul ediň. Rodrigo Ro Duterte, Filippinler Respublikasynyň prezidenti. Bu da şeýle diýilýär. Onuň aly hadraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň aly hadratyňyz urada bayram münasibetli tüýsürekden gutlaglamagy kabul ediň. Hanym Halima Yakup, Singapur Respublikasynyň prezidenti ýany ulaşy bilen. Indi bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary degişi habar bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrılışynyň 14-nji maslagy 2021-nji ýylyň 22-nji maýyna sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýär. Şunları ýurdundaň ähli günjeklerine şanly garaşdyrmydan 30 ýyllygy hemme gözel paýtatymyzda Aşgabat şäheriniň 140 ýyly münasibetli hormatly prezident bilen halkymyza sowgat beren Ak şäherim Aşgabat adly ajaýyp tabynyň tanışdyryş dawarlary giňden ýaýwandyrylýar. Şeýle dawara Daşow şäherine welaýat häkimliginiň jemgyçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna geçirildi. Täze neşiriň tanışdyrylış dabarasy Daşow welaýatyna ýokary ruhlantylan geçirildi. Bayramçylyk dabarasyna çykýanlar hormatly prezident bilen Ak şäherimi Aşgabat adly ajaýyp kitabynyň şanly garaşdyrmydan 30 ýyl münasibetli hemme Aşgabat şäheriniň 140 ýylynyň öňýanyna halkymyz üçin ajaýyp sowgat bolanyny turuw başlany nykdylar. Kitapda berqarar döwletimiň bagtyryklygyny paýtatymyzda ösürmekde gazanlan üstünlikleri hakyny jekme-jek gurulma edilýär. Bu ajaýyp kitap ýurdun paýtaty baradaky baý maglumatlary özüne jemleýän öz boşly gollanmadyr. Hormatly prezident bilen uly aradlar bilen paýtatymyzda Aşgabat häzirki wagtda mehriň teminligiň, suw çuýdurmlar toplamlarynyň ýaşyl baglaň, alylygan güllüň, dost soganyň şäherine urly. Bular barada aýtmak bilen dawaratnaşyjlar hormatly prezident bilen täze kitabynyň ýokary ähmiýetini nasydylar. Hemme şeýle kitaplarynyň hurny köp bolmagyny arzu etdiler. Daşow welaýat medeniýet müdürlüğiniň ýürüýte taýýarlançyklaryny halkymyza asuwda abadan durmuşda ýaşadyan hormatly prezident bilen alparýany ilhalar fiýatynyň ak mermerli Aşgabatymyň bagtyrlyk döwrümiň wasfy belenten ýetirildi. Başlyň saatlyklaryny ýerine ýetiren aýdymlary dawaratnaşylaryň kalbyny egitilmejek joşuny paýlady. Türkmenistan parahaçylygyň we anşmanyň watany ýylyň esasy wakalaryna beri bolan Ak şäherinde Aşgabatyň 140 ýylynyň şäherleri bilen sadaşlyk utgaşyn bu dawara oňa gatnaşanlaryň göwünlerini galkynç paýlady. Dawaran dowamyny hormatly prezident bilen durmuşa geçirýän ýyl wagtly işlerini, tutumly beýik maksatlaryny, ajaýyp döwrany diýarda mehriban ýyl ulumyň bagtyar durmuşyny wasp edýän aýdym sahlary belenten ýanyp halklaryň hoşallyk senatyny urly. Ýokary ruhlantylygyny dawaran dowamyny alyp barýan ýyl wagtly bütün dünýä ähmiýetli beýik işler üçin gahrman hyrdamda ýürekliň töründen çykýan alkyş sözler aýdyldy. Şun Aşgabat binasynyň ýanyna paýtatymyzdan 140 ýyldan başlanan halkara dörejilik dawarasy geçirildi. Oňa ýurdumyzdan hemme daşary ýurtlaryň meşhur aýdymçylary gatnaşdylar. Bilelikde guralan bu ajaýyp aýdymsaz dawarasy mehriman akadamynyň ýygydaly durmuşa geçirýän dünýä beleleşiginiň iqrarnamasyny hemde gollawny eýe bolan açyklyk we giň halkara hyzmatdaşlygy siýasatynyň insanperwer ugranyň ähmiýetini beýan edýär. Dünýäniň dörli ýurtlary bilen medeniýet ulgamyna hyzmatdaşlyk, dostluk we anlaşma gatnaşyklarynyň ösdürmegine, türkmen halkynyň baý taryhy medeni mirasyny öz boşly däp desuwlaryny wagt etmäge ýardam edýär.
Şunun bilen bagylykda giň halkara hyzmatdaşlygy dürüdüjilik işgärleriniň ustatlygyny kämilleşdirmek, tejribe almak hem-de dünýäniň çeperçilik medeniýetiniň we sunwatynyň gazananlaryny öwrenmek üçin täze mümkinçilikler açýar. Sanly Omar geçirilen bayramçylyk konsertine paýtatymyň dogonlaşan şäherleriniň Daşkendiň, Duşanbeň, Nur Sultanyň, Bişkegiň, Ankaranyň, Albuquerqueň, hyzmatdaş şäher bolan Yerewanyň aýdymçylary gatnaşdylar. Olar Aşgabatlar gutlayan ajaýyp hem-de tolgunurjy video şekiller taýýarladylar. Meşhur aýdymçylar öz ýurtlarynyň milli libaslaryna ak mermerli paýtatmada başlanan täze aýdymy türkmen diline ýerine ýetirdiler. Aşgabat bilen durly ýerlerde dost soňlyk şäherleriň ajaýyp görnüşleri bu çykyşlara bedeg berdi. Dawratnaşan sunugy dostlarynyň bir näçesi odal geçirilen durly meden şäherleriň şäherlerine şol sana ýurdumyzda geçirilen dawarlarda türkmen aýdymçylary bilen birlikde bir näçe gedek çykyş edipdiler. Inne bu namolar bizim ajaýyp bayramçylygymyza goşulşyp türkmen estrada ýyldızlary bilen bilelikde Aşgabatyň 140 ýyllygyna başlanan täze aýdym ýerine ýetirdiler. Paýtatymyň merkezine ýaýwanlanan ägir tulay monitorlarda dünýäniň durly ýurtlarynyň artistlarynyň çykyşlary hemde günnägäriň merjeni Aşgabatyň ajaýyp görnüşlerini şoklanýandyran bayramçylyk dawarasy ruhy agdyberlik duýgularyny döretdi. Şeýle bu konserde vilayetlerimiziň medeniýet we sungy dostlarynyň hem sanly video aratnaşyk arkaly goşulan noklarny belli kesmeli. Bu öz boşly konsertiň tomaşaçylary dowamly el çarpışmalary bilen oňa ýokary baha berdiler. May aýynyň ajaýyp agşamyna parahatçylygyň, dostlugyň hemde bagtyarlygyň şäheri bolan paýtatymyzda bolan söýgi kalp bir gurşawaldy. Türkmenistanyň Sogly Guraş we Derman Senaty ministrligine hormatly prezidentiň karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň ýeti ýokunç ketele garşy taýýarlygyny gödetsin şäherlerini görülmegini öpçün etmegini mailnamasynyň tanışdyrlyş çäret geçirildi. Maslagda döwlet araşdyrjylyk we keselden gaýrymana garşy görüşmek gulugynyň degişli ýol başlary. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky hinçilik utgaşdyrjy, Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanaky ilçisi, Ýaponiýanyň Türkmenistanaky ilçisi, Aziýanyň Üsüşbanlygynyň wekilhanasynyň başlygy hemme köpçüliklerine habar berişdirýärleriniň wekilleri gatnaşdylar. Bu ýerine ýetirmeli işleri ara alyp maslahatlaşdylar. Şanly tene başlanyp ýurdumyzyň medeniýet ministrligi tarapyndan gurulany döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine geçirilen sergi ak mermerli gödeli Aşgabat ýyly watandarly. Türkmenistanyň şekilleniş sunuty muzeýine geçirilen sergi Merjen şäheri ak paýtatym ýyly watandarly. Ýurdumyzyň şäherleriniň arkadagyň paýgatyndan güller açýa Aşgabat adly şygyryýet şeper okyşlary ören täsirli boldy. Bu şäher medeniýet ministrligi telewizioniýa, radio eplekleri we kinematografiýa bardaky döwlet komissiyasy, Türkmen döwlet neşriýat gullugy, Aşgabat şäher häkimligi tarapyndan guruldy. Hormatly alymlar, Uniwersal ýurdumyň raýatyny we paýtagyny Aşgabatda 21-nji maýda saat 20-den 22-nji maýda saat 25-ne boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat bolunyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna az bulutly hawa bolup, gün ortasyny ordan tüge sekundda 94 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal öwür. Howa gijetine 22-27 gradus maýly, gündüzine 34-39 gradus. Kenary etraparyna 32-37 gradus ysy bolar. Ahal vilayatyna az bulutly hawa bolup, gün ordan tüge sekundda 94 metr ýetýän şemal öwür. Howa gijetine 20-25 gradus maýly, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Marw vilayatyna açyk howa bolup, Demiraltyň ordan tüge sekundda 94 metr ýetýän şemal öwür. Howa gijetine 17-20 gradus maýly, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna az bulutly hawa bolup, Demiraltyň ordan tüge sekundda 94 metr ýetýän şemal öwür. Howa gijetine 16-21 gradus maýly, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyna açyk howa bolup, Demiraltyň ordan tüge sekundda 94 metr ýetýän şemal öwür. Howa gijetine 18-23 gradus maýly, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar.
Paytahtın Aşgabatda az bir hava olup bunu oradan 8 sekundu 10 km ýeten şemaly usurup. Hava gecesine 21-23 gradus maylı günüdüne 36-38 gradus ısı bolor. Ýurdum boýunça may aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň gowşuk täsirli bolmagy aşyly. Ediz vatandaşlarım, häzirki wagtda howanyň düzüminde tolan böreşikleriniň möçberiniň hadadan duhur oturum artma bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, pasyly ura geýinmegi maslahat berýäs. Mehriban ýeşarim, bu düzgünleri berip berjay etseňiz, ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habarlary peşinde jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe aty watan turkmanystan, ähli wagtlarda ösüşler ösenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.